Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdagy baky tarapy ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Wathan habarlary gepleşmeli başlaýar. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Milli Geňeşiň mejlis tarapyndan kabul edilen we Milli Geňeşiň halk maslahaty tarapyndan makulanan durmuş hyzmatlar hakynda ýokunçdar keserligiň öňünden we olara garşy göreşmek hakynda awulamak we aw bayraklaryny goramak hakynda Türkmenistanyň Raýat iş ýürüdüş kodeksine üýtgetmeler we goşmaçylary girdmek hakynda Türkmenistanyň administrativ hukuk bolumlary hakynda kodeksine üýtgetmeler we goşmaça girdmek hakynda Kadiýet hakynda Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçylary girdmek hakynda Türkmenistanyň Howa kodeksine üýtgetmeler we goşmaçylary girdmek hakynda ýerine ýetiriş önümçiligi we kadiýet ýerine ýetirilýäriniň hukuk ýagdaýy hakynda Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeleri girdmek hakynda Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler girdmek hakynda sargytlar hakynda Türkmenistanyň bütegi kanunyny üýtgetmeleri girdmek hakynda ýaşaýyş şaýlarynyň we gowdulmaýan emläge degişli başga obyektlaryň paýly guruşy hakynda Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçylary girdmek hakynda maglumat we ony goramak hakynda Türkmenistanyň kanunyny üýtgetme we goşmaçylary girdmek hakynda kanunlara gol çekdi. Kanunlar metbuatda dowlugyna çap ediler. Garaşda baky tarap Türkmenistan döwletinde hormatly prezident bilen paratatly ýolbaşçylygyna alynıp barýan işler berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne münasip ýöregleri bilen üstünde horwaşanýar. Munyň şeýledini hepden dogamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 13 dekabrda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Seýed Ibrahim Raýisynyň arasyna telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşigiň dowamyna häzirki zamanyň ýagdaýlary we geljeki ugurlar nazara alynıp, iki tarap bilen gatnaşyklaryň wajyp ugurlary aralanyp maslahatlaşyldy. Şeýlelikde ýangyç energetika, ulug aratnaşyk toplumlaryny ýeňil senagatda owa hojulugyny we gaýtadan işleýän pudoklarda hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin eger uly mümkinçilikler bardygy barada aýdyldy. Söhbetleşigiň şäherlerini iki dostlukly döwletiň başçylary halkara siýasatynyň özleri gyzyklanma bildirýän wajyp meseleleri boýunça pikir alýşdylar. 17 dekabrda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sany ulgamy arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda garaşsyz beýtarap döwletimiziň halkymyzyň awadançylygyny we bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegine gönükdirilen içeri we daşary siýasatynyň käbir meselelerini hem resmi namalaryň taslamalaryna seredildi. Mejlise gatnaşyjylar alyp barýan işleri barada gazabat berdiler. Hormatly prezidentimiz milli iqtisadiýetimizi düýpli özgörtmek we ýurdumyzyň iqtisady ösüşini öpçün etmek maksady bilen geň möçörli döwlet maýy goýum maksatnamasynyň durmuşa geçirilmeginiň halkara maýy goýum bazarlaryna ýurdumyzyň behidini goraýan döwlet daşary iqtisady iş bankynyň alyp barýan işiniň esasy ugurlarynyň biri bolup durýanyny beledi. Bu bank degişli ugurda durly maýly gurumlar bilen hyzmatdaşlyk boýunça oňy tejribe toplady. Döwlet başçylygyny Türkmen maýy goýum kampaniýasy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň öňünde durýan möhüm wezipeler öňe çekip milli we sivit ähmiýetli täze taslamalar durmuşa geçirmek üçin daşary ýurtlaryň iri iş ugurdydymlarynyň hem awraýly halkara mali idaralarynın maýy serişdelerini çekmek wajypdygyny beledi. Döwlet başçylygymyz geljek ýylda geçirijek bu çäreňiň baş maksadynyň ilatyň demografiýa düzümi we ýurdumyzyň raýatlarynyň durmuş iqtisady ýagdaýy barada anyk maglumatlary almakdan ibaratdygyny beledi. Bu maglumatlar döwletimiziň mundan beýlegem ösüşi we rowaşlygy üçin ygtybarly binýady döretmäge mümkinçilik berer. Ýazawlar geçirilenini uzulky ýyllaň hem halkara tejribesini peýdalanmak zerurdur diýip hormatly prezidentimiz beledi. Hem bu çäreňiň ýokary gurumçylyk derejesini öpçün etmäge tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýalňyç energetika toplumynyň Türkmenistanyň iqtisadiýetindäki möhüm ornuny neftiň we tebiý gazyň çykarylýan we gaýtadan işlenilýän möçörlüğüniň egderli artdyrylmagynyň ýurdumyzyň içinde hem dünýä bazarlaryny ul eslegirilýän dürli görnüşli neft himiýa önümleriniň öňdürüşiniň ýokarlandyrylmagynyň hem ulun görnüşleriniň giňeldilmeginiň wajypdygyny nykdy. Melelizlerimiz hödürlenen teklipleri degişli düzümleri bilen ýene-de bir gezek seljermek we ulalaşmagyň möhümdigini aýdyp, vice-premieri neft gaz ulgamyny mundan beýlegem ösdürmek, oň serişdeler binýadyny putulandyrmak, pudoklaryň kärhanalary we gurumlar tarapyndan önümçilik meýnamalarynyň ýerine ýetirilmegini öpçün etmek babaty anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz önümçilik we
medeni durmuş maksatly täze desgalary gurmak boýunça işleri ýokary depkini dowam etdirmek zerurdygyny ýytdy. Şol desgalar garaşsyz watanymyzyň ösüş we rowaşlyk ýoly bilen anamly öňe barýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Şuň bilen baglyqda döwlet başlyrmy degişli düzümleň äkleti bilen bilelikde geljek ýyllarda dawraly ýagdaýda açyljak binalaň desgalaň taýýarlanan sanawyny içkin seljermegi we öwrenmegi taşyrdy. Döwlet başlyrmy milli binagerlik depleriň dünýäniň şäher gurulşyk wagtdaky döwrewap ýörelgleri bilen sazlaşmagynyň wajypdygyny öňe çekip desgalarda alınıp barýan gurulşyk işleriniň hiline we möhletine olaň zerur gurulşyk serişdeleri bilen bökdünşiz öpçün edilmegine berk gözöçlük etmek taşyrdy. Häzirki günlerde söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar we dokma senaty ministrlikleri, ýurdumyzyň önüme önerjileri, senagatçylary we telekatçylary birleşmesi bilen bilelikde häzirki döwrüň talabyna laýyklykda degişli işler ýerine ýetirýärler. Ýylaty edilýän hyzmatlary kemilleşdirmek we döwrewaplaşdyrmak bilen baglyqda edilýärli işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ykdysadyýet we maliýet toplumyna gözöçlük edýän witse-premier Berdimuhammedowa ýüzlenip ýakyn wagtda welaýatlerde bolup, owa milli maksatnamasynyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň orun tutýan önümleri özümizde öndürmek, beýleki döwletlere iberlýän önümleň meçhurlaryny artdyrmak baradaky döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişi bilen ýerinde tanışmak tapşyrdy. Döwlet başlyrmy bazarlara we dökanlara baryp täze bayramynyň öňýanyna haritlaň narhlaryny görmegi, owa ýerlerine çözülmeli nähil soraglaryň bardygy bilen tanışmagy tapşyryp, bary bolan meseleleri çözmeň ýollary barada teklipler taýýarlap, ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine hasawat bermegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda azyk bolşulygyny berkitmek, ýylaty yer alma, gök bagçy önümleri we beýleki owa hojalyk önümleri bilen ýylyň dowamyna dowly öpçün etmek boýunça öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň wajypdygyny öňe çekdi. Döwlet başlyrmy öňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmekde, owa senat toplumyny munun bilegim ösürmekde Almytaýdan esaslandyrylan täzeçil usullaryň ulanylmalygyny, ýerden suwdan rejeli peýdalanmak, ekinliň hasyllygyny artdyrmak meselelerini jogapkärli çemeleşmeligini, milli kanunçylygyň kemilleşdirmeligini belläp, bu babata anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz sanlaşdyrmaň milli ykdysadyýetimizi ulgamlaýan wezipeler çözmäge gönükdirilen möhüm ugurlygyň biri bolup durýanyny belledi. 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýety ösürmek konsepsiýasy maglumat tehnologiýalaryny giňden peýdalanmaň hasabyna halk hojalygynyň ähli pudoklarynyň ýurdumyzyň durmuş ulgamynyň netijeli hereket etmegine gönükdirilenler. Melelizirmede sanly tehnologiýalary döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ähli ugurlaryny işçiň ornaşdyrmaga ýardam bermek maksady bilen Türkmenistanda sanly ykdysadyýety ösürmek boýunça pudagary toparynyň işiniň sanly ykdysadyýete geçmekde wajyp çäreleň biridigini belledi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda geçirilýän medeni köpçüliklen çärelerde, dawaralarda milli sunatymyzyň köpegişkinliginiň türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň öz beýany tapmalygyny belledi. Täze ýyl çagylyň we ulluň söýgüli bayramydyr. Şonuň üçin hem bayramçylyk münasibetli guruljak çäreler çuňur mana eýe bolmalylar. Gyzykly sahna oýunlary, tele we radio gepleşikler taýýarlanmalylar diýip döwlet başlyrmy belledi. Melelizirimiz täze ýyl bayramçylygyň şatlyk şowkuny beslenmegi, oň hemmeleň söýüp garşylaýan bayramçylygyň ruhuny laýyk derejede gurulmagy babatda anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz häzirki wagtda ýurdumyzyň derman senatyny ösürmäge uly ähmiýet berilýänini aýratyn nykdy. Bu senatyň önümlerine ýurdumyzda hem daşary ýurtlarda uly isleg bildirilýär. Türkmen topragynyň amatly howa ýagdaýy ösümlikleň ören peýdaly we melhemlik häsiýete eýe bolmak üçin ähli şertleri döredýär. Melim bolşaly bu ýerde ösýän ekologiýa taýdan arasy türkmen bu ýöny gymmatly häsiýetleri bilen tapawutlanýar. Döwlet başlyrmy gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly kompaniýalar bilen özara bähitli hyzmatdaşlyk ýoly goýmak boýunça alınıp barýan işler makullap, innowasion ösüşe aýratyn üns berýän Türkmenistanyň daşary ýurt kompaniýalarynyň şol sany Italiýan kompaniýasynyň iňgow tejribesini we öňde barjy tehnologiýalaryny çekmäge uly gyzyklanma bildirýänini belledi. Hormatly prezidentimiz Sewitiň döwletleri bilen ysnaşykly we köp taraply gatnaşyklary munun bilegim ösürmeň Türkmenistanyň daşary syýasy strategiýasynyň iler tutulýan ugry bolup durýanyny nykdy. Döwlet başlyrmy umum durnukly Sewit hyzmatdaşlarynyň möhüm syýasy ykdysady wezipeleri hem asyrlyň dowamyny emelegilen berk dostlyk we hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklary bilen şertlendirilendigini bellep, häzirki geosiýasy we geoiqtisady ýagdaýlary nazara almak bilen bugda amalaşylýan işleri täzeçe çemeleşmeler işläp taýýarlamak tapşyrdy. Melelizirimiz ýurdumyzyň munun bilegim dostlukly owgan halkyna hem taraplaryny kömek we gollug berjekdigini bilelikdäki täze taslamlary durmuşa geçirjekdigini nykdy. Şol taslamlar bu ýurduň we tutuş Sewitiň durnukly durmuş ykdysady ötüşine sallamly goşunty bolar. Döwlet başlyrmy häzirki biziň daşary ýurtlardaky elçilerimiz
Cemiyetimiziň ählisiniň Aşgabatda bolýanyny belläp, uluň iş yerlerine gidenlerine soňky döwürde çykan edebi eserlerden, kitaplardan, jurnallardan bir toplumny alyp gitmeklerini tapşyrdy. Olary biziň milli we medeni gymmatlyklarymy wagt etmekde ýardam eder. Aýratynam betarapligymyzyň göz başlaryna has oňa düşünmäge mümkinçilik berer diýip hormatly prezidentimiz belledi. Millilizerimiz döwlet topurynyň öňünde durýan gaýry goýulmasy wezipler öňe çekdi. Adatdan daşary ýagdaýlaryň döremi howpuny azaltmagy, hemem adamlyň ömrüni halat etmäge we saglygyny goramagy, adatdan daşary ýagdaýlaryň dören halatyna maddi we medeni gymmatlyklaryň ýetkisiniň möçürini peseltmäge gönükdirilen toplumlaryň çäreleri bilen baglanşykly meseleleri öz merkezine saklamak zerurdur. Hormatly prezidentimiz döwlet ösüşiniň eler tutulýan ugurlaryny, hemem halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryny nazara almak bilen kanun çykarjylyk işini mundan belegim dowam etmek zerurdygyny öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz milli iqtisadiýatymyzyň ähli ulgamlarynyň okully ösmeginiň hemem türkmen jemgyýetiniň ýaşaş durmuşynyň bähidine milli kanunçylygy mundan belegim kemilleşdirmek zerurdygyny aýdyp, umumy ikrar edilen halkara hukuk resminamalarynyň üstünde içgini işlemegiň döwlet siýasatynyň eler tutulýan ugurlary bilen birlikde olary milli kanun çykarjylyk tejribesinde nazara almak wajypdygyny nykdy. Meclise döwlet durmuşyna degişli başga da birnäçe möhüm meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözütler hemem iqtisadiýatymyzyň puduklarynyň ösüşini öpçün etmäge gönükdirilen resminamalar kabul edildi. Hepdeniň dowamyna paýtagtymyzda ýurdumyzyň baş arçasynyň şeýlede vilayet merkezlerine arçylyň ışıklaryny ýakmak dabarasy geçirildi. Garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň başlanjy boýunça 2020-nji ýylyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara parahatçylyk onaşmak ýyly diýilip eglan edilendigini bellemek gerek. Biz rowşan geljegimizi millilizerimiziň durmuşa geçirýän syýasy ugrunyň binýadyny düzýän insanperwerlik taglimatlarynyň dawralanmasy bilen baglaşdyrýar. Täze ýyl dawralaryny çağılan biziň jemgyýetimiziň hemi taraplaryny alada bilen gurşa bilen ýurdumyzyň geljegi körpülen açýan o tütenleýin däller. Şadyan çağılan sesleri watanymyzyň awadançylygynyň garaşdy döwletimiziň şuwunny hemem ertirniň ruwaşlyklary beslenýäniň aýdyň suwtnamasydyr. Ören köp türlü çärelere baý, täze ýyly garşylamak dawrasyny gaýtalanmajak hemem ýatda galjy çäre öwren bu täsini bayramçylyk dawrasy ullarda we çağalarda uly täsir galardy. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar arkada prezidentimiziň il-ýurt bähitli döwlet ähmetli işleriniň ruwaşlanýanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Yurdumuzda dürlü uğruna degişli çäreler ýokary ruhuna etkileýär. Hormatly prezidentimiň il-ýurt bähitli özgörtmeleri maslahatlaryň özüni diýär. Türkmenistanyň Milli Geňişiniň Halk Maslahatynyň we meclisiniň, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň, Döwlet Migrasiýa Gullugynyň, ýokary kaziýatynyň, Içeri işler ministrliginiň, Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň, Magtymladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli Geňişiniň, Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň, Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komiteýatynyň wekilleriniň gatnaşmagyna, Aman Kekil Fadynaky Mugallimçilik mekdebine, Indira Gandhi adynaky Aşgabat Lukmançylyk orta okuw mekdebine geçirilen çäre wagt nasihat bilen bagly boldy. Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkezi bilen bilelikde dokma senagaty işgärleriniň Kärdeşler arkalaşygynyň geňeşiniň guramagyna betaraplyk parahatçylygyň baky binýada atly dawraly maslahat ören täsirli boldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň şahsy dözüminiň arasynda geçirilen dawraly maslahat hormatly belen serkerde başymaz bize görülli sargytlary ak ýollarda ýörülge diýilip atlandyryldy. Türkmen Aragatnyşyk agentliginiň Türkmen Poçta Aragatnyşyk kampaniýasyna geçirilen maslahat ýokary ruhlentligi beslendi. Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň we Magtymladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň ilkinji zenanlar guramasynyň bilelikde guramagyna arkadagy zamananyň bagtly zenanlary atly aýdym sadly çäre geçirildi. Daşky gurşaw goramak döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugry atly ilmi amal maslahat Murat Garif adynak Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine geçirildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna geçirilen çärede ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna dürli ugurlarda ýetilýän belen sepetleri barada çykyşlara uly orun berildi. Oğuzhan adynaky Inженер Tehnologiýalary Uniwersitetine geçirilen çäre hormatly prezidentimiziň il-ýurt bähitli özgörtmelerine bagyşlandy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutyna geçirilen çäre ýokary ruhlentligi beslendi.
Seyit Nazar Seydadynaqy Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna çäre günnälik durmuşymyzyň wakalary bilen bagly boldy. Halkara insan perwer ilmleri we ösüş universitetine geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiziň dünýä ähmiýetli başlanýşlary baradaky gurrunlara giň germerli şeýle çäre Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna da geçirildi. Ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşleri bu ýokary okuw mekdebindäki çäreleň esasyny düzdi. Türkmen Owa Hojalyk Universitetine Kimim Koreýa Universitetiniň arasynda geçirilen online dowşugy netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistanyň Inженер Техника we Uly Kommunikasiýalar Institutunda Bilim İçeri işleri Ministrlikleriniň, Türkmenistanyň Baş Prokuraturasynyň, Döwlet Migrasiýa Gullugynyň, jegmişlik guramalarynyň şeýlede Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmaý Milli Jemgyýetiniň wekilleriniň gatnaşmagynda wagaz nesihat çäresi geçirildi. Şeýle çäre Maýy Kulybadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyna da geçirildi. Şeýle çäre Türkmen Döwlet Bedenseri we Sport Institutyna da geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna çäre ýokary galkanyşy mahsus boldy. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutyna geçirilen çäre döwrümizin derwäýt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyryş Institutyna çäre ýurdumyzyň gazanylýan ösüşleriniň özboşly beýanyna urildi. Döwlet Mehmet Azadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna arky dagly zamananyň parahatçylyk taglimaty atly maslahat geçirildi. Maslahatda gahrman arkadagymyzyň ýaşasyn parahat durmuş atly goşgusyna düzülen edebiyatly kompozisiýanyň ýerine ýetirilmegi aýratyn ähmiýetli boldy. Ýagşy ýyl Hakypadynaky Halkara Newit we Gaz Universitetinde geçirilen maslahat hormatly prezidentimiziň öňden öňürjüligi esasynda amalaşylan işler dünýä ähmiýetli başlanýşlary bagyşlandy. Türkmen Döwlet Maliýe Institutyna wagaz nesihat maslahaty ören täsirli boldy. Türkmen Owa Hojalyk Institutyna Daşary Vilayet Prokuraturasynyň, Daşary Vilayet Gaziýetiniň, welaýatyň beýleki hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna Türkmenistanyň internet torunyň ösüşini we internet hyzmatlaryny etme hukuk taýdan düzgünleşdirmek hakynda Türkmenistanyň kanunyny düşündirmek boýunça wagaz nesihat çäresi geçirildi. Maýy Kulybadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynda Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň mugallimleriniň hem talip ýaşlarynyň gatnaşmagyna arşyň nepisligi, ýürekliň joşuny atly aýdym saly dörejlik dowşugy geçirildi. Türkmenistanyň Inженер Техника we Uly Kommunikasiýalar Institutyna geçirilen maslahat arkadagly döwrüň bele sekbitleri diýilip adlandyryldy. Köpetdaň etrap häkimliginde berkararlyk etrap halk maslahatynyň Türkmenistanyň Baş Prokuraturasynyň hem ýokary gaziýetiniň Kärdeşler arkalaşyklaryň milli merkeziniň Denanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň şeýlede magtumladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde guramagyna maşgalam başgalam atly wagny nesihat çäresi geçirildi. Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Aşgabat şäher komiteýatynyň guramagyna halkyň arkadagly zamanasy atly maslahat geçirildi. Harwe Deňiz Institutyna çäre ýurdumyzyň üstünlikleriniň özboşly beýanyna urildi. Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň ilkinji Denanlar guramasynyň guramagyna Denanlaryň şahyrany dörejeleriň taryhy kökleri atly wagny nesihat maslahat geçirildi. Magtumladyna Türkmen Döwlet Universitetine geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiziň halkara ähmiýetli başlanýşlary baradaky çykyşlary giň germerli. Türkmenistanyň halkara awraýy hormatly prezidentimiziň giň gerimli özgörtmeleri Türkmen Owa Hojalyk Universitetine geçirilen maslahatyň esasyny düzdi. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Aşgabat şäher komiteýatynyň we Aşgabat şäher baş bilim müdirliginiň bilelikde guramaklaryny Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy, hoşniýetli hyzmatdaşlygyň dayanjy atly maslahat geçirildi. Halkara ýanyk şikayetleri bejeriş merkezine Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komiteýatynyň guramagyny milli liderimiziň dünýäde dost doganlyk daşary siýasatynyň dawaralanmasy atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň hem Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň bilelikde guramagyna geçirilen maslahat işçiň häsiýete betlendi. Bagtyarlyk etrap häkimliginiň Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň we Mejlisiniň Demokratik Partiýanyň Bagtyarlyk etrap komiteýatynyň we Bagtyarlyk etrap gaziýetiniň prokuraturasynyň hem ýaşlar guramasynyň Bagtyarlyk etrap geňeşiniň bilelikde guramaklaryna ata baryna ogly ýaş, aga baryna indi ýaş atly wagt nesihat çäresi geçirildi. Aşgabat şäheriniň baş bilim müdirliginiň guramagyna geçirilen maslahat işçiň häsiýete betlendi. Sowda we Daşary Iqtisady Aragatnaşyk Ministrligine geçirilen maslahat döwrümiziň derwäýt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna geçirilen maslahaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Denanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň hem Aşgabat şäher sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň guramagyna geçirilen çäre wagt nesihat bilen bagly boldy. Murat Garyp Hadynak Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň Harwe Lukmançylyk fakultetiniň jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde geçirilen ilmi amaly maslahaty beýtaraplyk türkmen diplomatiýasynyň gazanan iň beýik ýeňşidir diýilip adlandyryldy. Hormatly prezidentimiziň
umumy adamzat bähkitli başlanışlar barada amanki kilfadynaqy mugallimçilik mekdebine geçirilen maslahatda gurrun edildi. Türkmenistan'ın halkara avray baradaky gurrunlary Injira Ganja adynaky Aşgabat Lukmançylyk ortaokuw mektebine geçirilen maslahatyň içinden şargaç bolup geçdi. Aşgabat şäher medeniýet müdürlüğiniň bagtyarlyk etrap medeniýet öýleriniň 7-nji çağlar sunugat mektebiniň hem merkezleşdirilen kitaphanalary ulgamynyň beleglikde guramagyna siz zamanyň şöhratyna arkada atly aýdym sadly çäre geçirildi. Türkmenistan betaraplygyň mekany atly fotojurnalistika bätleşiginiň ýeňjilerini sylaglamak dawarasy uly ruhletlige beslenni. Ahal vilayet häkimliginiň guramagyna arkadagyň parahatçylyk ýörelgesi dünýä nusgulyk görüli atlyda waral maslahat geçirildi. Hormatly prezidentimiziň ýurt sewit halkara hemim tutuş dünýä ähmiýetli ýabanlanýan beýik işleriniň ählisini gözbaşyna bolsa, adam hemim oň zeminine bagtyar ýaşama hakdaky aladanyň ähli zatdan elerde goýýan maslahatdaky çykyşlaryň içinden şargaç bolup geçdi. Maslahatyň dowamy medeniýet sunugat işgärleriniň aýdym sady çykyşlaryna ulaşdy. Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň Türkmenbaşy şäher we etrap Hazar şäher komitetleriniň we dilanlar guramasynyň Türkmenbaşy etrap bölüminiň elime nur saçýar arka dagyly betarap diýar ady bilen geçiren aýdym sadly dawarasy ýatda galyjy boldy. Türkmenbaşy şäheriniň kärdeşler arkalaşyklarynyň Türkmenbaşy şäheri birleşmesiniň geçiren çäresi täsirligi bilen tapawutlandy. Şeýle çäre Balqany vilayet gümrükhanasyna da geçirildi. Türkmenistan Parahatçylyk we Naşmaň watana ýylyna geçirilen maslahatlar wagt nesihat çäreler dörejlik duşuklary Daşow vilayatyna ýokary uhlentlige beslenýär. Vilayatyň Gurban Sultanyjy Bolumsaz Niýazow Guwadagy etrap häkimlikleriniň vilayet medeniýet müdürlüğiniň hemem etrap bölümleriniň beleglikde guramaklaryna geçirilen maslahatlar ören täsirli boldy. Daşow şäherindäki Agresenagat ortak hünär okuw mektebiniň Demokratik Partiýanyň Daşow şäher komitetiniň beleglikde guramaklaryna wagt nesihat çäresi geçirildi. Lebap vilayatyna da dörli wagt nesihat duşuklardyr wagt ünnew maslahatlaryna uly ähmiýet berilýär. Vilayatyň Saýat etragyny etrap sporta ýaşlar siýasaty bölüminiň kärdeşler arkalaşyklarynyň etrap birleşmesi hemem ýaşlar guramasynyň etrap geňeşi bilen beleglikde guramagyna sagdyn nesil sagdyn jemgyýet atly wagt nesihat çäresi geçirildi. Kärdeşler arkalaşyklarynyň çärji we etrap birleşmesiniň geçiren çäresi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Mary vilayatynyň Keminadyna döwlet drama teatrına vilayet häkimliginiň guramagyna arkadan parahatçylyk ýörelgesi dünýä nusgulyk görüli ady bilen aýdym sadly dawara geçirildi. Dawaral maslahatyň dowamyny edilen çykyşlarda gahrman arkadagymyzyň baky betaraplygyň 26 ýyllyk toýu münasibetli Jowhur paýhasyndan 7 dekinen joşup çykan ýaşasyn parahat durmuş atly çuňurmany mazmuny ýoğrulan ajaýyp goşgusynyň halkymyz üçin uly toý sowgady boldy diýip bu sonç bilen belläp geçdiler. Şeýle-de mehran arkadagymyzyň ýurdumyzy hemme taraplan ösdürmek, raýatlaryň ýaşaş durmuş şertlerine barka gowlandyrmak, watanymyzy ösüşleň täze belentliklerine ýetirmekde alparyan döwlet ähmiýetli dünýä nusgulyk işler dogrusyna täsirli gurrunlar edildi. Ruhlentligi beslenen bu dawranyň dowamy vilayatyň medeniýet sunugat usatlarynyň şowkulyna aýdym sadlary, ajaýyp tanslary hemem teatr artistleriniň sahne eserleri bilen utgaşdy. Maryanyň Lukmançylyk ortaokuw mektebine geçirilen çäre işçiň häsiýete mahsus boldy. Mary vilayet häkimliginiň hemem dilanlar birleşiginiň vilayet bölümi bilen beleglikde guramagyna türkmeniň keşdeçilik sunugaty milli mirasymyz ady bilen wagt nesihat çäresi geçirildi. Şeýle çäre Mary vilayet maliýe iqtisady ortak hünär okuw Hadar Derýaýew adynaky mugallimçilik mekteplerine de geçirildi. Yurdumuzda daşgoş goramak ekologiýa howpsuzlygyny çetmek, elatyň ýaşaş üçin arasa sagdyn hemem amatly daşgoş döwletme hormatly prezidentimiň insan perwer siýasatynyň aýratyny ileri sürýän uglarynyň biri bolup durýar. Türkmenistan döwletimiz özüniň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň baýlygy, täsirligi bilen haýran galdyryar. Bir karar diýarymyň ajaýyp günjeklerini biri Balqan vilayatynyň günwataryny jehekläp oturan Hadar deňdidir. Hadar deňdi ösümlik hemem haýwanat dünýäsiniň gaýtalynmaja köp türlüden tapawutyny. Ýerine aýsak deňdiň mawy tulkunlarynyň gujogyna hemem deňdiň kenar ýakalaryna almy maglumatlara salganyp aýdanyň dürli ösümlikler hemem haýwanlaryň ýüzlerçe görnüşi duş gelýär. Tebigatymyzyň şuň ýaly täsirli gözelliklerini Hadaryň türkmen ýalpaklygynyň şäherlerini deňdiň günnäwr kenarynda bolup diýen giňişliklerde synlamak mümkin. Bu täsirli gözelligi Hadar döwlet gorakanatyna baranynda bütünlükde görüp bolýan anlatamak hatam bu sonurjdyr. Müňlerçe hektar giňişli bolup diýen gorakanatyň şäherlerini suguşlarynyň dürli görnüşleri duş gelýär.
Qış aylarına demirgalyqdan gaýdan suw guşlugynyň aňyrtyny göz etmeýän hatary deňiz giňişligine aýratyn görk berýär. Olaň içinden aýratyn ünsüňi özüne çekýänliň biri gulguny renkli gazlardyr. Suwun ýüzünde ýüzlerçe metre uzaryp gidýän gulguny renkli öz boşluk görnüşi emele getirýän gyzyl gazlaryň sürüsini synlamak ýakymly pursatlary atarýar. Özleriniň uzun boýunlary hemem aýaklary bilen giňden tanalýan gyzyl gazlary esasan deňizlerde, köllerde, olaň kenar ýakalaryna duş gelýär. Gydylgadan gelekleriniň hememe derisiniň renkleri dogran wagtynda ak ýa-da çal renkde bolsa-da, wagtyň geçme bilen gulugyny mämeşe renkde öwrülmegi täsin ýagdaýdyr. Guşlary almy taýdany öwrünjilerini belläp geçişleri ýaly, muň özi guşlaryň bu görnüşiniň günlük iýmitlenýän deňiz önümleriniň düzümini ören köp mukdarda duş gelýän mämeşe renkli pigmentler bilen baglanyşykly bolmagy mümkindir. Hadar deňde guşlaryň asyl mekanlarynyň berdi durly guşlaryň millionlarça soýum gyşlamak üçin Türkmen kenaryna saýlap barýar. Şonu gorulýan deňiz aýlarynyň giňişligini guşlaryň sürüsi emele gelýär. Durly guşlaryň uly sürüleriniň deňiziň gidrokimiki, hemem gidrologik deňaramalygyny kemal getirmekde uly ähmiýetiniň bardygyny bellemek gerek. Hadar döwlet TV goroxananyň öňüne durýan esasy maksatlaryň biri demirgalyk ýurtlardan gyşlamaga gelýän, hemem güýz we ýaz aýlaryna migrasiýa wagtynda dyn jalmaga gelýän guşlary almy taýdan öwrenmek, hemem olary gorap saklamakdyr. Guşlaryň ödürli görnüşleri hadaryň türkmen suwlaryny sürü bolup gelýärler. Gyşlamak mewsimi noýabr aýyndan fevral aýyna dowam edýär. Ýalpyk suwly deňiz giňişlikleriniň baý iýmitlerinden garbanyp, semreýän guşlary mart-aprel aýlaryna ýene-de demirgalyga tarap uçup gidýärler. Şeýlelikde guşlar her ýylyň ençeme aýlaryny goroxananyň ýyly, ýumşak klimatynyň hemem boly iýmit gorlarynyň peýdalanyp geçirýärler. Suwda ýüzýän we batgaly guşlaryň gyşlamagyna hadaryň türkmen kenaryatynyň halkary ähmiýeti nazarda tutulyp, 1976-njy ýylda Hadar döwlet TV goroxanasy tebigat goramagyň halkary birleşigi tarapyndan ýürid diplom bilen seralandy. Yergelen aýsa Türkmenistanyň gyzyl kitabynyň sanawyna girdilen guşlaryň 70 oturumdan gowragy Hadar goroxanasynyň meýdanlaryna duş gelýär. Türkmen tebigatynyň ajaýyp gözelligi amala aşyrýan işlemeden sağlaşygy bilen berik baglanyşykdyr. Hormatly şerhäder bolsa gepleşmede hepden dowamyna garaşýan howa bardy, ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik edizirleşler. Hormatly izleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň uly çylla döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, geliňi bolsa dekabr aýynyň 20-sinden dekabr aýynyň 26-syna çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani geljek hepdeniň birinji ýarmyna we ahyryny ýurdumyzyň çägine demirat günatardan çyl howa akynyň aralaşmagy netijesinde diýarmyň ähli welaýetlerine ýagşyň ýamagyny, şeýle-de howanyň gejeng temperaturalarynyň hepdeniň ahyryna peselmegine garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň Balkan welaýetyne ütkap duran murtly howa bolup, hepdeniň birinji ýarmyna we ahyryny ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan demirat günatarı orun ütkeden tezlik sekundda 8-13-den 13-18 metre ýetýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 3 gradus sowukdan 8-13 gradus aralygyna maýyl, gün ýüzlerine 16-21 gradus, welaýetyň kenarya etraplaryna 9-14 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýetyne ütkap duran murtly howa bolup, hepdeniň ortasyna ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan demirat günatarı orun ütkeden tezlik sekundda 7-12-den 13-18 metre ýetýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 3 gradus sowukdan 5-10 gradus aralygyna maýyl, gün ýüzlerine 4-9 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mara welaýetyne ütkap duran murtly howa bolup, hepdeniň ortasyna ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan demirat günatarı orun ütkeden tezlik sekundda 6-17-den 13-18 metre ýetýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 3 gradus sowukdan 6-10 gradus aralygyna maýyl, gün ýüzlerine 5-10 gradusdan 20 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýetyne ütkap duran murtly howa bolup, hepdeniň ortasyna ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan demirat günatary orun ütkeden tezlik sekundda 7-12-den 13-18 metre ýetýän şymal öňsmegine hem de howanyň temperaturasynyň gejeleri 4 gradus sowukdan 6-10 gradus aralygyna maýyl, gün ýüzlerine 3-8 gradusdan 20 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşak welaýetyne ütkap duran murtly howa bolup, hepdeniň ortasyna ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan demirat günatary orun ütkeden tezlik sekundda 6-17-den
12-17 metr etýän şymal öňsüňde hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradus soğukdan 7 gradus çen mayıl, gündüzlerine 1 gradus soğukdan 9-14 gradus aralığına mayıl bolmana garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda üýtgäp duran bulutly hawa bolup, hepdeniň ortasynda ýagyş ýagar. Gün ortagyna gordan demirat günatary urun ötgedýän tezlik sekundda 6-9-dan 15-17 metr etýän şymal öňsüňde hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 2 gradus soğukdan 6-8 gradus aralığına mayıl, gündüzlerine 7-9 gradusdan 20 gradus çenli mayıl bolmana garaşylýar. Hormatly ilaçlar, ýurdumyzda dekabr aýynyň 20-sine magnit radiýasiýasynyň gowşak ýagdaýda saklanmana garaşylýar. Mähriban adamlar, dekabr aýynyň 20-sinden dekabr aýynyň 26-syna çenli hepdeniň dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Eziz watandaşlar, gyş paslyna hawanyň derejesiniň peselýäni nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda hawada tozan bölejikleriniň kadadan 4 göterim artmagy bilen baglanşykly, hawanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berip berjäň etseňiz, ýylanyslanlyk paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne aty watanma turkmanstan, ähli wagtlarda ötüşýärsen, ähli işlerinde ne bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, eziz